Salam ýyldaşlar, salam Sapar ağa, hoş geldiňiz. Salam, salam. Abdurrahman. Bugünkü agyr gürrüňdeşligimize ýene şo geçenki gürrüň eden temamyzyň üstünde dowam edeli. Soralar we düşünjeler temasynda gürleşen gowy açan temalarymyz bardy. Şolaryň yzyny dowam edeli diýdik. Hemem geçen gezekde meniň sesim çykmandyr. Sapar ağa, geçenki gürrüňdeşligimizde ýene aýdyk geçen ýaly ogurluk barda. Ogurlugam bir çöküş we çüýreşe getirýär. Soýgunyň soňunyň netijeleri barada bir gürrüň edeli. Bor bolunýany ýanky dogrudan dünkü gepleşikde we işleýärdik sen gürlýärdiň bolun. Bilmedim şu aeroportda ogurlanýan 2,5 milýardy görüp dilim tutulum kanyp şolar ýaly ýylleşlemde şüphelenen var. Bolunýany näme dünkü temany biz dowam etdirmämiň sebäbini şu gepleşiň jeminne soňunda düşünersiňiz sebäbi tema bir uly tema bir zadyň netijesini doğru düşünmäňiz üçin başyna inmäň berek. Başyny bilmesem soňunyň nämeden gelýändigini, näme üçin şeýle bolýandygyny bilmede, düşünmede kyn. Şoň üçin men dünkü diýen badar onky eden güni efirimizdäki tema dolanyp geleň. Şo taýda bir Sowet Azerbeýjany diýilen bir sowhozumyz bar Aşgabatyň ýakatynda, Gäwört owatynda, Gäwört düzlügünde diýilýär. Aşgabatdan laýyk 29 kilometr uzaklykda. Şo arada bir gürrüň başladyk. Ýani bir başyny nemetini aýtdyk. Düýp demetini açmadyk da. Şol Sowet Azerbeýjany sowhoz bu şu kanal bilen bile açylan bir täze sowhoz şol. Şo sowhozy Gäwörtde ýaky odel 4-5 sanak sowhoz açylandyr. PMK 8 diýip badyr. 9 kamitar diýip badyr. PMK 16 diýip bar. Ýene de men ýardymdan çykýany ba bolmagy mümkin 5-6 sanak da sowhoz 16 ýyllap şuny salypdyrlar. Men bulan salynıp ýöken taryhyny nemesini bilýän ben mektep uturup şo taýda Sowet Azerbeýjan sowhozunda ýaşym 18 bolýança işledim. Öýdüm şo taýda ýatymly. Ýetde bir tapar öýe aýdýadym. Şo agaçlaň üzümlüň düýbüni tutulanyny şoňa şaýatlyk eden adamlaň biri men. O taýda da näme üçin şo işlemeli bolanyň sebäbi ben mektepde 10-njy klasda okap ýokam. Şopurçuluk nemetini okýadym da. Şopurçuluk nemetini tapşyrdyk egzamenlerini. Ýöne ýaşym ýeten okdy. Ýaşym 30 sentýabrda 18 ýaş ýatdy. Şu 30 sentýabra çenli. Bir ýerlerde işlemeli. Onuň kakam meni şo taýyk iýerdi. O taýda da Uşsudan, Kalaýmordan göçüp gelen bir topar çopon garyndaşlarymyz, tanışlarymyz wady. Şolaň nerede ağa diýip bir ýaşlymyz wady. Şoň öýünde ýaşap 4-5 aý şo almalara ekmäge gatnaşdym. Şoň üçin o sowhoz men üçin tanış belli. Ýöne o taýyk
kurulya kanam dünyanın her bir yerinden, dünyanın diyen Türkmenistan'ın her bir yerinden adamlar göçüp geldiler. O tay soňa waka uly bir owa öwrülde ardından 3000, 4000 belki de soňky demelerde 5000 da yeten bolmagy mümkin. Uly bir owa öwrüli. Indi men bu owaň hekaýatyny kädeden gaýtalap nemetmäň awtobusly ýöne käbir ýerlerini näme barada gurrun diýäni düşünmek üçin agdak geçeýin awtobusly şo owaň adamlary 92-nji ýyllarda näme barýarlar şowat köşk diýilýärdi çyka kapaýatyň kupolçayna ard edip o adam bir sekretar o täze prezident o Niyazov o şoňa şikayet edip barýarlar. Awtobusly merkez nemelere barıp şikayet edip ýören günne bolýan zat däl aslında ýöne şo döwürlerde bolýan eken bolýan adamlar edil şuat gäli korkup ürküp ýa-ni emetip ýören oklar. Ana şol adamlara şolun ardyny şikayetini çözmäli gelgelini maňa berdiler de. Onun nemani o meseleler, şolun dertlerini, meselelerini Otağara Prom'un birinci başlığı vardı. Mıglevet Yuri Klimet diye. Şo çözüp bilmendir. Otağara Prom'un ikinci başlığı Doğru Kulü Baba Kulüf diye. O çözüp bilmendir. O şolun hem beceten yani şo bir hatarda yani yemeğin zampret bolýarlarda yani döwletiň ornatary prezidentiň ornatarlary bolýar. Şo wezipler şolar ýalak uly Otağara Prom'un demeti iqtisadiýatyň bir 60-70% tutýar. O wezipler döwlet nemetinde raňyny uly wezipler. Şolar çözüp bilmenler indi şu sapar şonu çözmeli diýip owa maňa demetdiler. Meňem ýaşym şo wagt 40. 92-nji ýyl 40 ýaşymda. Şo ýa adamlar şikayet neme edýär bolaglar näde çözsün zat diýdiler bolun ýöne. Biz bu meseleni ýaşylyň ýüzüni gyzartman çözüp berdik. Ýöne çözmedi däl. Şo taýda ýa yer su reformasynyň birinci ädildi. Indi 92-nji ýyl yer su reformasy diýilende buny siz dogry düşünmäňiz üçin taryha biraz tertalmaňyz gerekdir. 92-nji ýyl Sovet Soýuzynyň darganyna ýagmur bir ýyl boldy diýmekdir. Onuň yer su reformasy diýmek şol Sovet Soýuzy post-Sovet bolýardy. Post-Sovet Soýuzynyň içinde 15 respublikanyň içinde ilkinji ýa-ni finansyk yeri suwy daýgana bermek baradaky ilkinji hereket. Bu bir tarihi bir fursat diýeýin ýa-da olay ýa-da случай diýmeli. Bu täzelik nemesinden hem bu bir ýa-ni batyrlyk demesinden hem ýa-da bilgi, tecrübe babatyndan hem bir ulur habar nemesinde bolmalyda ýa Türkmenistanyň içinde post-Sovet demetiň içinde. Bu farklı şeylerdir. Bunu tutnamalary
tarihi öğrenip bilersiniz. Şoň üçin şu taý önemliýänmiň nemetini düşündirjek bolýar. Bir bahana bilen näçe taýda başlandy. Ödem şu taý, ýani Sovet Azerbaýjan sowgady biz üçin bir reform etmeň nemetinde bir ulu bir laboratoriýalyk bir praktika bilgi bilen tataşýan ýeri hökmünde ulandyk. Şoň üçin biziň ýani spesialistlerimiz üçin, biziň özümiz üçin, gaýhanlar üçin bu hemmejeti täze zatlar. Onu halkam soň öýdi düşün. Bir de kömekçi bolup başladylar. Bunu benim şunu ýatlaýanmam ben biraz soňragyna düşündirjek bor ýadyndan çykmasa Abdurrahman ýatladyp dur teňne dünkü nemäň ýaly tesini çykarman oturma. Ýene de orada bir ýady etmeli boldy. Bolar. Ýatladyň. 92-nji ýyl diýlenne ýa Owa Hojalyk ministrliginiň bize berilen ýeli biz täzeje neme bolduk da Owa Hojalykçy bolduk. Biziň işleýiş stilimiz ýa metodumuz diýilmi? Ýani Owa Hojalyndaky bizden ýörýän stile ýa-da metoda düýünden meňden ok. Şoň üçin biziň ýa iş alyp barşymyz o adamlar üçin şo taýdaky spesialistler üçin gatyr geň hem ütköş mutal üçin ben aýdyp bereň. Biz her hepde de şol işlere dahally addeller, upravleniýeler ýa kärhanalar dan individual spesialistler bilen her däşin şu Sovet Azerbaýjan halkyna tagat ýa bellenýän wagt bardy 4-de 5-de 3-de o näçede bolsa şolaryň hemmejeti şu taýy ýygnanýar. Ýeke biziň Owa Hojalyk ministrliginden hem däl problema çözülýärken oň içinden misal üçin bank meselesi çykýar. Biz bankir däl. Şu bankyň nemelerini biz jogap beremdik da. Biz onu 4-4 diýip bilemdik. Şoň üçin haýsy bank bolsa, biz bilen Agroprom bank neme diýdi. Onun serçaýyň adamlarynyň birik ýa-da öýdi, gatnaşýardy. Soň bu talgyt nemetinden sorak çykdy. Olardan adam gelýärdi. Soň kanun diýilýärdi. Kanun bolsa mejlisden bir adam idi. Şu zatlar bilen neme diýen çağırýar. Onun misal üçin elektrik yok ya yetersiz ya da çekmeli ya biz onu deme fiziski işini materyalini stolbolarını filmlerini çekmedi ya onu yönü bir takmadı nemetmeli bağırlamalı o da elektrikle nemet olmalı o taydan adam geldi ya da su mutal için ya gavur nemeti o gidrant bilen su yok olup çıkar yok oradan aşağı iyi verildi su meseleden min wagt godum nemeti o taýdan adam gerek bolsa çağırıp şeyler hep de duşup şu taýny bir abrasowy ýa-da beýleki ähli Türkmenistanyň nemetinde görürler arýarak bir laboratoriýalar etdik. Şoň üçin o taýga tuly ýatyrym ýapdyk. Investisiýa etdik. O investisiýalar nämeden ibaretdi? Birinciden teknika, maşin,
Onun 4-5 sanak suçilka diýilýär de, miwe, uğradylýan, kişmiş edilýän, kişde edilýän gidijik liniýalar, zawod diýmek belki de dogry bolmady, çeýekler. Olaram her biri predwaditilnisi öndürjüligi güýçlü, ýokary. Tabiat taýyny ýok tatlar o. Hiç bir tabiat demedinde ýok. Onun uly tavrymen Eurowap o duş nemedi ya kranilşi. Gururlu. O da tabiat taýyny birinjidir. Şu aýdýan atlamyň köpüsi köni Sovet taýynyň içinde birinji bolýan atlar. Bu zatlara cesaret ediyen ya da etmelidir diyen nemeler spesialistlerin tekbişmedik kuatları olmalı. Menem şonu soracaktım da. Sapara sözüňizi böldüm. Ine şu aýdýan zatlaryňyz logika oturýan, logika gabat gelýän zatlary näme üçin öň edilmedi diýip sorajaktym. Häzir siz özüňiz aýtdyňyz da cesaret edip bilmediler diýip. O ýa-ki berde kän faktorlar barda. Birinciden sen o cesareti nädip aljak? Dilinde alyp bilersin. O ýöne sen ýa-ki o şykranil şany tanmaly. Ne serişden var, ne bilgiň var, ne oňa hakyň var. Düşünýärmi? Sen onun ýa-ki elektrikçileri gelbärik ne bizim elektriğimiz takıp berşiýine gatnaşyna şolong dertleri var. Diňläp meselen çözdip bilersin ol etmez. Ya da banka gel ne şolong meseleler var. Nähile çözülýär. O bizden näme, sizden näme o diýip bilýän bir inisiatiwa da geldi. Bolmasa o meň işim däl diýip bolýar da. Sovet taýyny o meň işim däl diýilýär. Düşünýärmi? Ya da ýokardan buyruk gelen ýok, men etjek däl diýer. O ýokardaky buny mesele ýokardakylar buny bu datlaryň hiç bilen oklar. Düşündiňizden o ýokary diýilýän zat bizim problemamyz ne şu taýlardan gelýändir. Oňa da men bir sözlem aýdaýyn. Ne Sovet taýyny ýykylan soň o sistema ýykyldy diýmek. O Sovet sistemasy ýykyldy, buny bir iri täzeden urmaly. Ya birleri ya şol respublikaň öýüri buny täzeden o täzeden gurmasa öňkä ýykyldy. O täzeden ýok bolsa arada galýar. Şu wagt Türkmenistanyň ýa-da şu arada galan demeti. Inni şol adamlar ine ýokarda oturan adamlar Türkmenistany täzeden gurup bilme kompetensiýeti. Bamy diýen togra orta çykmaly. Oňa da men jogap beredim. O kompetensiýeler ýokdur. Näme diýen bilen ýokdur. Ne şu wagt ben edip ýören zatlarymdy sen diňlärsiňiz bolýan şolong tapar şu taýda näme edip ýörenni şolong hiç bilen bilen ýok. Bir da edip ýör diýär da ýöne barmagynam şey diýär da sen mi diýär da. Düşünmeýän zatyndan gorkýandyr da. Şu bir zatlar edip ýördi. Onu olara her türlü formada yetirýän bolmaklar mümkin. O yetirýändirler. Onun guläsine galmak kyn. O kim nädip yetirýänini biz bilemok. Biz işim bilen biz işimizi etmeli adam. Yani işini etmän kim näme diýerken diýip şonu awlamaly. Ýa-ki kompetensiýasynyň ýokaryň kompetensiýasynyň ýokdugynyň şaratlaryny nämede görürsiňiz. Näme şu wagt şunu gurrun berýär. Ýöne şu döwürde ýaşan adamlar bardyr. Bellem. Şu döwrüň bir telewizionyasy bardyr, gazetesi bardyr, jurnaly bardyr, kinosy bardyr. Bir şu döwrüň taryhyny demetmekde. Ine şu Sovet Soýuzynyň İngilkinji bir ädim diýip reforma nemedinde demeden de bu ullokan bir ya bomba ýalak habar bolmaly şeýler. Sensasiýa. Sensasiýalak ya telewizorlarda, gazetlerde, jurnallarda
yazılyan, yığınaklarda aydılyan, yamanlanyan, övülyan ya da maslahat verilen bir prosesin içine girmeliler. Şu prosesler bolun nerede tutmaslarına, ne yatlarsın. Bu jurnalism bolmada hem becerine havarım veriyor. Deputatına çeni çağırıp görse, kadet yemelerden hem çağırıyor, televizyodan da arttan. O kino alanları yemedenlerin bol ya, onu ekrana veren okulunda. O ekranı ne hemen veriyorlar? Ben proteinaydayım. Bu da yani Sovet demesinin propagandasının intern şu duruşuna kalanlığı hiç vakit intern bütkömediği şuna şırnalaktır. Biz işlep görün vaktimizden bilmedim. 5 ay geçendir. Tekrar geçendir. Onun için bilemok olun. Bir yığınakta Niyarız beni tutduruyor. Men o yığınağa barmadım değil. Ekenim. Beni yon çağırıp troşuna deyip o baba kulüp alıp gitti de beni. O maşine bindirip ulu yığınağa televizyon rahat işlep yazıp dururlar. Böyle fire veriyen olmakları mümkün ya da olmamı mümkün bilemok. Onun ben yerimde oturmakam. Soğunun neyse, tarımsağın neyse, yumurtkan var mı deyip bayırıp başlattan ya ekranım gayır ya da. Bu da hem meceli pastanovka kendine ben onu son demedi yani. Ben o da atlara cevap veren adam der büyüğünler. Ben iyi işimem değil. Ben o kadiyete cevap veren. Etip gören işimem ne ayrı otuyorlar. Şol ya şunu ben de şol. Ben yani bir Sovet Azerbaycan'ı demedi yani. Olur yalak. Yani 94. yıla 200'den kenti vardı. Çünkü hem besine de yettiydi bir tütlük formuda. 200 tane kocalık 94. yılı 200'den o kent olmadı. Yine de 150 tane adam beyyem çok geçmen demesine giren aboymasına yani grafiğine o çok informasyon gazetelerde, jurnallarda, televizyonda çıktı. Hatta Adatlık Radyosu'nda da verildi. O yumurtkan nerede? Yumurtkan var mı? Soruyor. Olur, hem bezetini yani bir ne olur yalak. Medeni gücü olur yalak şekilde. Soru olurum nemelerim. O bana da cevap verdirin olur. Kurulamadı bir yakamdan çek oturuyor da kaptan da oturuyor. Kellen aşağıdan durmalı. Bu propaganda. Yani için o bir diyalak, şöyle diyalaklar edip gören adamın yemesi, tustu, pes olmalı birinci. O ikinci, bu da atları sen eder diyalak, sen kim diye de şeyle olmalı. Agitasya nemes çok olsun. Nasıl olarak işleri ediyor. Doğru mu? Yanlış mı? Şey doğru mu? Bunu bilmediği alaklı adam der. Öz başımda etmiyorum da var tabii. Bunu ettirmen başında da öğrenler doğurur da. Şunun şeydin diyen o. Şunun meselesini çözüp ver. Şu kıyıkılık biliyorum. 10 yıllar çözüp bilmedik. O sen çöz diyorlar da. O çözüp verenlerine de bunu başarmaz ip veriliyor da. Çözüm bilen barandan sonra yine üstünden basıyorlar. Şimdi bu da atlar hiç deme. Bunun sonu var. Sonu otayı Gülyalak deme öğürlü. O bir eksperimental hocalığı öğürlü, ödem husus hocalığı öğürlü, yerler paylan verildi, yerin eyeti, dine sonra bir kanuni nemede, nehiyle prosedurası bağ oldu, formatı bağ oldu, şobatlara
vaktiyelerinde bir yetişenine yani çok üstü olmalı da o işgärlerin o birinci sezonunun son gaty razi memnun diýerler türkler halinden memnunlar. Nebäbi giden kazanç biri üzüm ekip ýör, biri miwe yetiştirip ýör, o satan ýerine satyp ýörler. Orsiýada sigire çykarp ýörenler batda şonuň içinde. O bilen hiç satdyýym ýok, bilen näme tölemeli, näme etmeli zadyny berek geldik. O sizi biz yani eksperimental hocalyk galak şolary galak näme etdik. O soň ýeriňiz dadyňyz nämedir bolýan. Onun salgyt bilen näme o başta salgyt näme edilip durmady, sebäbi düzgün adam işlenmeli. Şoň üçin nalogy nämelerden çağırýardyk. Şu zatlara ne şu zatlar soň bir ýa-da robotkasy o näme bolmaly diýilen nämede o ne şu başlanıç beyleki obutlara da aýlanyp gitdi. Marda Raşowda, Çerjewde o Balkan tarapda da bir kanak mallarçylyk näme bardy. Hemmesine hepde de bir tapar bir obulsa da gitdik de. O bir gününde ne düşünemede Sovet Azerbaycan'da bir 6-7 ay urgança her hepde de gatnaýadyk. Soňra aýda bir tapara geçdik, soň kwartalda bir tapara geçdik. Soňra öz etni näme diýär? Ne bu zatlar faktdyr, şu döwürde ýaşan, işlän adamlar, şu adam badyr. O şu başlarynyň adyna bilýärdim, onu şu wagt ýadyma düşenok. Yumşak Türkmen oğlun onu yiyecek bolýarlar da başta. Hiç kime yedirmedik. Yuvaş olsam şey diýerler Abdurrahman, halkım. Şolary alak häsiýeti bar. Man aýylganç bu zatlar barada ne aýdyşyňyz ýaly bir sensasiýa bir işe başlaýaňyz. Ýöne muny alan ýoklar, propaganda diňe garalamak üçin işleýär. Öyle onu deme edil şu hakkı ýagdaýyňyza teretseňizem şeyledir. Diýmek şol adamlar ne 92-nji ýyl o şu hakkı men jurnalist diýen adamlar bardyr. Şolar Türkmenistanyň içindedir. Şu zatlarym görmeli, bilmeli, bilýärem mat içinde. Sebäbi bu habarlar mysal üçin prezident Ýalypow stoluna barýar. Şu taýda da ýa-ni Ýalypow informasiýon pulu var. Pul diýilýär. Yani batın o näme ekibi var. Şolong içinde şolong daşyna gelip ýöre jurnalistler oturuny var. Misal üçin ýokşan Urwan, Anurwan şoň içinde oturýar. Onun beýleki çavuş diýenler var. O şoň töwereklerinde ýa şo taýlarda bolmaly. 92-nji ýyl onu kadim ýan taryhy däl. Onun ýanky geç takkaly var. Bolaryň şo töwereklerde derweltene gyýraýlar böler şu zatlary. O halka näme dilýän bolsa bu bir ulu täsiri var da. Hem halk bir däm edilýänden habarly hem halk bilgilenýär. Ondan ýa-ni eki halk hem däl döwlet işinde işläp ýören guruluşlar var da. O taýda spesialistlerim bir bilgi alýarlar. O näme öňünde nähilek meselelerim çıkdygyny, zadyny ýa kellelerini aýlap bilýärler de. O bu zatlaryň demeti medeni tarapy gaty uly ýöne medeniýet bilen o bedim Adamlarynyň düşünjelerine de täsir edýän üçin şoň üçin bermendirler. Bunyň ýam üçin bermenligi soň orta çykýar. Buny bular ýalak reformany etmek büyüğünün
istenen ok. Şoň üçin reforma düýünden istenen ok eken. Onu näçe şu nämäň nämesinde özüňiz netije çykarp bilersiňiz. Reforma demedilen bolsa, istenilen bolsa, özüm bu netijeden gowy. O netijeden görünüp durur. Bu da görünýärken bunu yatırdılar. 96-njy ýyl men aýdyp berdim düýün. Şu Sovet Azerbaycan tawgudynaky üzümler gurudurly. Özüm qatly Nasos verilmedi, su verilmedi, bahanalar bilen. O su bir ay tomsun bir joglaly nemesinde bir ay su vermeden bir ýarym ay urýar. Ondan soň bermem bilersiň soň. Ýa-ni onu şu wagtyny gerekde emmedat. O inni o guran soň näme bolýar? Biwetçilik tawgudyň biweti guranna näýdek bolýar? Şu taýdan adyndan 1,5 müň, belki de 2 müň işgär barda. Ýapdy. Gabanjy diýe başgalar nekilýär. Şolary işsiz galmaly. Şeýle. Indi müň ýarym adam hiçat diýersiň. Ýöne 96-njy ýylda bular ýalak tawgudyň o 200'den kenti vardı. Respublika boyunca. Hemmeden formada şu meňdeş birinin da suwy problemi de bolsa howat problemidir. Howatyny kislorodny kedersiň, ýa elektrini kedersiň, ýa-da bankyny o pul alma diýerler edersiň, ýa-da dökündü bermersiň, ýa-da ýene bir zatyny bahana kenne. Ýa-ki çokojok bolsaň bahana ken şolong hemmejedi işli galdy. Ne müň ýarym adam diýip hatap edeli ne? Sovet Azerbayjanda. Müň ýarymy 200'e köpeltdim näýle bolýar? 300 müň. Oňa halk ýyldajysiz işsiz näme galýar? Bu maştabynyň näýlekdigini gözüňe getirip bilýärmi? Indi bir döwlet adamsy birip minister bolsun, prezident bolsun, lampret bolsun, tapawdy ýok. Indi bir respublikanyň içinde 3 milyon hojalygyň gadan gaýnamasa işsizlik zararly. Näýle bol? Bular ne 96-njy ýylym däl, 94-njy, 95-nji ýyl ýa şo nämäni prosesi dolu ýatyrdylar. Ýa-ki reforma geçen nemeleri hem becen gaýtadan nemedip o adyny Daýhan Birleşik diýen bolup bir şey üýtgetdiler. Ýöne reformany ýatyrdylar. Ýa-ki yer bermäni öz baştaklyk nemetmäni oýgursun etdiler. Tehdit özüm hiç nemesi. Ýöne sen tehdit et. Ol adamlar ýa işdi. Non padançtı. Näme getirýär? Garyp getirýär. Bir işin dabaraly açılışı bolman soň onu şoň ýalyş sessizem ýapyp bilýändirler-de. Ondan soň günäkärler biljek adamlar bolmasam. Bu ýanky media da berilmedi. Media berilýän ýerinde aýtdym men. Media berilýän ýeri o men şo döwürlerde Azatlyk radiosynyň nämedigini bilemokdum bolýan ýöne. O daşna skamda ne şo nemeler orkezdiler, şo perdaçylar. Propaganda näde edilýär. Onuň soň bizim ýa ogru bolmamyzym şolar ýalak. Oňa da gurrun edeli deme gelen soň. O biri 96-njy ýyllarda gaýbana nemede ogru etdiler de.
Bu prosesin bir demede bir meňdiýän ýerleri bar da. Sovet döwrüniň taryhyna diýelim, hekaýatyna diýelim. Näme bilýärsiňiz, 1941-45-nji ýyl Ikinji Jahan Uruşunda İnguşlary, Çeçenleri Nemetlere dönüklük etdi diýip yerlerinden göçürilendir Kavkazda. Kavkazdan Kazakstana, köpüsü Kazakstana göçürildi. Yani Sibir'e. O hem için göçürilip Nemetlere bilen hizmetdaşlyk edipdir. Ýöne bärde bir neme var da. Ne Çeçen, ne İnguş, Nemetden tek görmedik. Men nemem 94 ýylda dolar ýokdy. Men $1,5 milyon uğrattım 93-nji ýyl ýa. Yani 94 ýyl. O döwürde ýa Türkmenistanda dolar ýokdy. Bolsa nerede görüpdirin diýeňizmi? Ýok, ba bolsa belki de dolduram deme. Ba bolsa oğurlamam mümkün. Onun ýöne dolar görmedik. Ýokdy. Ýöne at galdy, o näme? Onun ýanky naratif demedilýän bir topar websaytlar, atlar açylýar, onu ýörüte diýerler, ortun metody we kolonnasy bar da. Doğru. Şolar işlemeli, şolar apaptaner bolup işlemeli, bir topar bölegi. Başka çok içine girip bolanokda. Bu taýy şoňa meňdeş, ýöne delili ýok, men oğur dälip görmedim, ýa bolsa oğurlajakdym. Onu maýdaýyn, näme alman. Ýa Urwan bolup aeroport salyp bilýän bolsa, akylmyz. O taýdan 2,5 milyon pul oğurlap bilýän bolsa, 1 milyon näme üçin oğurlamaly? Abdurrahman. Ez doğru diysem yanlış düşünürler. Ya oynadyan işin şakatı bir yana ýöne Sovet propagandasy işlemesi şeylerdir. O Sovet propagandasynyň üýtgen zady ýokdur. Wagtda şunda bolup ýöründe atlaňyz bardyr. O bunu hemme kişi bizi ignorir edýändirler. Çoğu adam bizi ignorir edýän bolmaly. Onu maýdaýyn ýöne içinde yani o hocalık ministerliğinin içinde onu işlep gören adamlar var da spesialistler. Şolar köpüsü suratlar tabatıyor dediğerler. Bilerek, bilmeyendirek, yürüytü, böğürüklükten mi, bilgisizlikten mi, belli değil, o da atlar önemli mi derler. Bizim şu Sovet Azerbaycan'daki reformani o tasarruftan bize konsultasyon veren firmalar var da. Yani devletin, Avrupa Birliği'nin yani nimeti bilen gelýärler de. Hollandiýadan vardı. O şu atlarını firmalar nemeleri ýadyma düşenok. O oğlanlar, ýaş oğlanlar. Bize tohum almağa da käte kömek berýärler. Şolar şu bizim reformamyzy takip edýärler de. Onuň bir gün bir delegasiýa bolurlar. Täze gelenler bardyr da içinde. Şolary görkezmek üçin bize haýyş etdiler, bize bir awtobus berdiler. ýa-da minibus berdiler. Bir ýa transport bilen 3 gün etdiler. O taýyňy transport giden okdy da. Giden ogunda. Onu biz şoför bilen gürleşdik, o maşin gürleşdik, günni gürleşdik, sagatny gürleşdik. Oňa jogapkär adamsyny ýa-ki öňkü oğuzluk ministriň kömekçisi bolup işlän soňam bir atdelyň başlygy ýa upravleniýa başlygy şo wagt. Ondan haýyş etdik ne, şunu görkezdim mihmandara. Ne maşin, ne şoför. Başka da ne orada ayıp
O burlaştık. O gün vakti geldi. Maşin bozuldu. Yok. O maşine hemen adam demeden yankı kallantılar geldi. Epetli vakti. O bir de dedi ne maşin geldi ne dedi horaniden var. O bizim dedi uzak günümüz karışık geçirdik dedi vaktimi bitirdik. Onun ben onu çağırmalı oldum. Çağırdım. Ve doğum adını bile yok. 30-40 kiloya çıktı. Abdurrahman bize bu çizlitil maşinler o yaktı. O yönü o dipetini nemlerini bilen adam yaşı menden bunu. O çağırdım. Onun bir diyen zatları bir iğrençti. Bir topar akılova dedi, bir hizmet edip görüp dedi, değişimiz dedi. Akalım sallat men gitmedim. O şovat dedim, olmayam dedim. Bunlar sen pisin dedim. Yani burlaştık böyle dedi ya. Ay bir selam neme deyip o hiç saat nemetmedik ya. Akla sığar ya zaten öyle. Onun sen dedim adam veya hayvan mı dedim. Adam dedim ne burlaştık akıyım dedim. Bunların bir topurtaşa yurtluydım. Bunları ben sen hayatiyatın ne yapıp düşündüreyim dedim. Onun mega hayvan dedi deyip gidip arz ediptir bana kulübü. Onun beni çağırdılar. Bizim Avraylı işgârimizde. Köp yıldan beri işlek gelen, ben onu tanıyan, o spesialit neyme, benim şuna hayvan deyipsin. Deyip o, Mehmet'tir, o dedim. Neyim şu diyen, ben vururum göreyim deyip, onu dinlemedi. O bunu beytmeler, neyme, bu dedim, yeni kaytarlarda bundan yerveden olur dedim. Ben iş edilen o dedim. O tid ulu adam neyme adam, o ulu olur, kışı olur dedim, ben bir adam dedim. Hakikaten bu cahillikten mi yoksa bilgeçliğin edilen sabotaj mı? Bütün yarak derler. Yani önkü işleyiş stili şonlarla o ozulumu çökmelerim demelerim şondan elbette bir tapadya dedi ya da. Onun şu bahane bilen son yeni de bir kitap var benim üstüme sürünürler başka şu mengeşlemi. Onun ben daha kulüp nardan yaptırdım. Dene neyme de nivem söktüm. Ya doğru ne bir topar pituk dedim, dedim, sizin bir intihap yemeğiniz yok mu? Diyen yalık bir vurum geçti de aramızda. Onun yemeğini ardan yırttı. Dedi, derik arda ölen almadık, arda ölen çıkaram da yok dedi. Neyme deyip o. Yönü şondan son kendi bir adım tutup demet bir yönü oklar, dedi, işimiz bilen. Yeme şu da atlan hem beceti, yani yok orkuy katlağın, yani reformal taraftarı değerlerinin bir tutnaması. Bunlar onun yönü ırth Arap, Mehmet Melle, bahana, bilen, bir diyalaktan dinmeli. Bir diyalaktan o diyecek olsa o maksat derler. Burada yüklep Mehmet Melle. Bana pul uğurladım deyip işten ayrılmadılar ha. Ministrimi bile ayırdılar. O ministri karan orada da bu atlan hiçbiri amala aşık gel iş edip gören adamın hili belli, bilgisi belli, özü belli de. Ne? Şeylik başladı sizin işliğiniz. Yani bir tavuk deme etmen bir tavuğun işi derler. O bir tavuğu reform edecek gelip yatırıp bilersin oğlum bulur 200 tane 300 tane kolunu. Onun ağrımı, bedeli,
katı ağır olayandır. Yani o zatlara bulun düşünme nemesi yok. Yokluğunun ne stilini, hehiyetini şu yani, aeroport kuruluşunu rahat görüp bilirsin. Yani, 50 milyon doları yetmeyen obyekti ödüm 50 milyonu da gerek geldi. Düğününe gerek obyekt değil. Ödüm, bu hükümetin işem değil. O çok pulu, çok taydan uğurlayacak oluyor diyenler. Onun sonu en olayanlarını bunu düşünün o. O pul nereden almalı bütçet? Bütçet ne? Sağlam, bilimin, okun, tarlığın, o hopsunluğun, o çok pulu başka zat değil mi? Geleceğin pulu. Bunlar yani dini almanı bilen olmalı. Başka da adı düşünün o. Şimdi şu var, bunu adamlar Türkmenistan içinde yaşatmıyorlar da. Gidip Sovyet Azerbaycan kavganın yağdayına varıp teredin. O şu devam eden olsa, şu tayda 4-5 tane Davut fabrik Galiyat'ta Yumlarca iş yerli bir tane Windavot kalardı. Meyve tebze yemelerden kış dediğini, kışmış ediyeni var en ediyeni, haydi yine ne yapar? Böyle toparlatlar çıkıyor ortaya. Hem halkı yırdeci, yurdu yırdeci. Olur ya lakıyla ne sat 200 tane ağzından alayanlar olmadı 300'den demektir ya. 1 milyon halka iştir, yırdecidir. Garip geliyor. Bunun propagandasını ne şu adam ediptir diye tavrını etmeliler. O bir diyalog spesialist Türkmenistan'ın şansıdır. O hem de beylik respublikalarda yok da. Hayır respublikada yer su reformasını edip başladı. Şöyle olur. İşi ehliyetin oldu. Güç yetin oldu da. Ve şu Sovyet Azerbaycan Tavkoğlu'nun yani merkezi var da. Şu merkezinde bu topor binalar remont edilmeli de. O kevir terden, yıkılıp terden tanınmalı. Onun sıvarşık, kafelşik, yani keramik koyan yemeler, vodoprovod çekenler, elektrikler gerekti. Tapımda yoktu. Ukrayna'dan, Ermenistan'dan işgaller elbisler. Şu an sizin Türk gödün var işleşiniz diyelim. O bir topar yankı Suşi'nin avaruncaları var. Onlar bir nalaşık etmeli. O değil. Yerine oturtmalı. Hem de spesialist gerek. Yok. O zatlar yok. Sonra Pribaltika'dan, Ermenistan'dan, Kavkaz'dan gelen adamlara iş veriyor. Ne sapara propaganda dedik de şu tayda. Soňky döwürde hasam güýçlendi bu. Siz yani soňky döwürde diýenim 20-nji ýyldan soň köperip başlady bu zatlar, gürümler. Yani bir adama bir yer berseň aşyry baýar diýer. Yani bir adam baýar, galanlara zulm eder diýen bir pikiri ýaýyp başladylar da halkyň arasynda. Ýöne düşünen ýoklar. Bir adam baýasa siziň aýdyşyňyz ýaly şu ýaly çeýhleram gurlar, ýanynda ýene goşmaça zatlaram gurlar. Bir giden adama peýdaly iş yerleri dörediler. Ýöne propaganda muňa näme diýip adamlara getirýär.
Yine bir adama yer versen o aşırı bayar, yine başkalarının yerini elinden alar, başkalara zulüm eder diýip görkezýär. Bu propagandasy şuňal bir neme narativ ýöretýär-de. Ýöne şu Ýöne diýme. Bular aeroportu propaganda diýerler. O aeroportu propaganda ederdi. O arhitekturasını propaganda edecek mi iktisadiyetini? Yani doğru. Abdurrahman. häzirki Orsun esaslandıran Türkmen portaly bar. Gece gündüz nan iýmen, çörek iýmen diňe şonuň propagandasyny edýär. Näme üçin bu dünýä Guinness rekorduna giren, şuňaly daşky görnüşi boýunça zatlarda bayraklar alan diýip giden bir nemesine ýöretýär-de. Propagandasyny ýöretýär. Arhitekturi Qurban oluyor. Ýöne aýdyşyňyz ýaly ykdysady tarapyndan hiç zat aýdan ýok. Näçe adam gelipdir, näçe adam ulanypdyr, näçe girdeci gelipdir, oň ýaly hiç zat ýok. Benim fikrimçe şu iktisadi üniversitet mi institut mu bir zat var. Şoň reaktoryny tuatlar basyp tüýt edip bölürdi. Ayaladan mene tanamok diýümden. Men kelleme gelýär-de, belki de şol öne Qurban oluyor. Ne ya şondan birini etmeni öwrenim. Ne şey 1-2 milyar gadan bolýar diýilen temadan lekçe verdim kendip dur. Olan bolup biler. Şonu iyileşler taşyny etdiler. Näme üçin o görgülüğün basypdyrlar. Olar ýeke birini basmalylar, beýleklerinden basmaly basjak boldy. Onun 2 milyar da alsan basylan ok. Ýöne studentden $100 alsan basylýar. Bu derde de adalatsızlık var da. Onun ikide cenayet. Onun hiç ben ya $100'um ne bedem o kolun örüp ya cinayetçilerin içinde de adalet olmalı. Yani onu batyan olsan yok ortadan basmalı. Yine siz aýtdyňyz ha, yerleri berdik, ýöne alan hasyllaryny eksport edip başladylar adamlar diýip. Şu häzirki belki yerleri eýesine halka paýlap beren bolsalar, belki şu Guran zadyny aeroportuny işledip bilerdiler. Kargo tranzitini üçin. Yani eksportlar üçin. Şu wagt men den soruň bir topar demen tarihine bilen üstüne açýar-da. Şu wagtlar Türkmenistandan Rossiýa, onu Rossiýanyň soğuk yerlerine Türkmenistandan göwönüp akıp başladılar da. Ya toğun Petrushka, Ukrop, Reyhan näme diýip ör topar nemeler onun patoğu goýupdyrlar. Ya orsetde Moskwada, Leningradda käbir bazarlary türkmen olanlar eýelediler hem ýa bazarlaryň eýeleri. Tügeleme. Olin ýöne bir akıllı bir prezidentimiz vardı. Recep Taparov diýerler. O akıllı olmalı. O kandidat nawuk. Yani o tanıyan akıl hiç de yok. Olin ýöne katakaylı var. Türkmenistan'dan şu göwönüm çıkmalar diýip şonu gadagan etdirdiler. Karar çykardylar. Milli baýlygy bolmalydyr ha. Onu da bar düşünürjek boldum şunlarla. O Taňa näme diýip, sen ýişiň mi diýip. Milli baýlygy gore Onu ýa. da ýa-ni şu haýwanyň bäri anak deme diýip. Onu ben gowtanýan sebäbi gospularynda ornada rol işleýärken biz proýekt tapşyrýardyk da. Beýdir aglak gelýär. Şu dunduk deme özüňizi gitmeseňiz biz gitjekkäl düşündirip bilemok diýär. Aglak gelýärler. Onuň baryp kapysyny depip sen dogonyň nämedeň çek goluň diýip sen çekdirýärdik. O birinciden düşünen o. Düşünmeyen soň adam bilen adam ýalyk birleşden bolýar. Şolar ýalyk diýme bizim ýokarky eşelonumyň 90% şonlar. İçinde spesialistler bar elbetde bolýar. O ýa-ki karar
alyan, karar verip bilen mercilerde şolar ýalyky 4-5 sanaga ýetýärdi. Bir ýurdu çökürmek üçin. O şoň esasında ýa çüýreme nemeti siz ýokaryňda seretseňiz näme üçin çüýräňizi görersiňiz. O näme üçin işli galanyňyz nemede. Indi biz ýa büdjetden bilime, ilme, taglyga gitmeli pullun hatabyny etip demetdik-de. Ummatna aýtdyk-da. Bilime gitmeli o şu 30 ýylda 250 milyar dollar. O taglyk bilen ýa-ni armiýany olsaň 300 milyarddan geçip gidýär 30 ýylda. O bir ýylynky däldir, onu dogry düşünün. Indi şo pul barmaly ýer baran bolsa, halka, bilime, o howpsuzlygy baran bolsa, Türkmenistan ýylla 350-400 milyar dollarlyk, belki de 500 milyar dollarlyk önündürip duran bir döwlete urulmaly. Rahat ýurulýar. Bu ara başam näşe Sovet Azerbaycan. Indi şoň başyny näderlerini gidinden görün, rotaýyň suwrat alyn, bize de ýetirin, pikiriňizi aýdyn. Näçede hem fakt hem şu bolýan zatlaryň ýalňyş edilenine näme netije berýänligini öz halynda teretseňiz görünür. Ve şol owurluklary 50 milyonluk demeli 2,5 milyarda 3 milyarda demet bilýän bolsaň olar ýalak owurlugy kim etmedi? Kim islemedi? Şu wagtda biz şu propagandasyny ýapýan ýaly bu men prezident bolup bir ýyl güýmenen şular ýalak bir nemänem ururnan gider. Dilen makat bilen neme diýerlerdi. Okuwla neme işleri ýok. Bu oğulun tozjowuyla neme işi ýok. O şopullar şo taýyk baran orta yerli hökümetler işläp bilýär. Olun ýoly bolardy, suw bolardy, interneti bolardy. Bir arasy demeli sağlyk ojaklary bolardy. O adam şekilli mektepleri bolardy. Halk partiýa görmedi. Özüm ekerdi, başka da ekerdi. O näme ekjeginem sizden sorap o demetmedi. O ne suat verdim hon dedim oğlu nemede. Türkmenistan'ın näme ekilmeli näme bilýär olar. Oğlun ne şoňu ya prezident bolan bolsa gitsin Sovet Azerbaycan'ın şo taýda häkimem boldy. Oblasa Aşgabat Akaly welaýatyna. Häkim bolun. Halkodyň tawgodyň ýerde ýerleşýänini bilýärdi. Gitsinler toğrusy soruldy. Halkdan toğrusy. O bu ýagdaýa näde geldiňiz diýdi. Halk gurrun berer. Nirdiňden bilýär. O kanunlarym ne 94, 95, 96 ýyllarda yer suw reformasy ýatyrylan kolhozlar, tawkozlar bardyr. O şolong da günni. O maňa şolong ýagdaýyny aýdyp berýärler da gelip. O biz diýdi bir küç ýyllap diýdi. Şo çydyk beren traktorlaryňyz bar diýdi. Şonu neydi? Metalomu tavşırıp diýdi halka aýlyk berdik. Evet, çok reformanın önünde bir materyal teknik badany ayağı kaldırman, şoňa bir zapat bolman, bu işler geçip bolan nokta. Yani Sovet Azerbaycan metalla, teväbi şolong tokuwa deposu bolmasa, miýe saklap bilen nokta. O transport bolmasa, o sürüp bilen ok, malyny akdyp bilen ok, getirip bilen ok. O ýene de şoňa meňdeş bu topordat men hemme jemetni nemede oturmakda ýönüp bu ýa geçişlemeýän bir material teknik barasy. O döwletdenem şoňa kömek bolmaly da, ýa şolong o şol atlara düşünmeýäniň sebäbi näme şo reformalar 200 hojalykda 300 hojalykda edip dörtde.
Ýöne döwletiň büdjetinden şo taýp bir köpük beren okdur. Bermeliler büyüden okdur. O zatları düşünen okdur. Şoň üçin ýa-ni Türkmenistany şo döwürde täzeden Mehmetmek kapasiteti halkyň içinde bar ýöne ýokary döwlet nemetinde ýokdur. Onu gaty açyk aýdýar. Şunu kim ýalňyş bilýän bolsa, bu topar böşüne ordan ýa-da hormat nemetini nişanyny takyp bören adamlar bardyr. O döwleti bu hyzmat üçin ne şolaga soraw o şu datlary bilýän bolsaň, başarýan bolsaň, sebäplerini zaten düşündirip bilýän bolsaň ne orta çykyndan düşündirin. Halky birinjidene garyp etdiňiz, dahil etdiňiz, bilgisiz etdiňiz, ýarym togud etdiňiz. O gorkudyp ürküdüň bir geme o dilden, pikirden mahrum etdiňiz. Gelen ýagdaýyňyzdan şu indi kaçyp gidämeden başga alasyň da ýok. Elinizi galdyryp teslim olmary da cesaratyň diýeten o. Yetmez. Onu da düşünýär. O elin adamdan hem de şu da ortada. Ne şu aeroportun nemezine cevap ver bilýäniz var orada çykyndan cevap verin. Oğurluk değerlerini düşündürüp bilýäniz orada onu kabul edýär. Bu ýeki aeroportdan däle başga da bir topar zat bar. Indi şolaň hemmejetini saklamak onun bir yükü var da saklamak çykdyjy var. Agyr. O da halkyň üstünde şu. Bloksalan dağıtlarını yıkanın peydadılar. He? Blok. Yani mihmani maşin veren çok hemen akıtıp bilmeyen adamdan tipine adamdan bulun. Köpüsü. O birden son estafetan alan o minister var, lan minister var. Şolong atlarım var. Bizden çok minister olan. Nurif. Ağandırdı Nurif diyendir. O men yerime hoca näme etip bir meclisten bir yığdı getirdiler. Mart'tan olmadan karpolaştık olan näme. Son on yerine İsrafil bir Tatar oğlumuz vardı. Çobollu diýerler, benim onu toşunu bilemok. O şolor ne? Sonra cevap verdiler. Bunu näme maksat bilen ýatyrdyňyz? Sebäbi ýatyrma başlamazlykdan bermek bolýar da. Ben ýatýorlar ýatýan. Öňküňem ýok, soňküňem ýok da. Bedim agrar döwletde bular ýalakda etsen o döwletiň esasy bu. Bulan şondan habary ýok. O diňe ýöne oğurlamalar edýärler. Emme jesu ýa Gurban Gulyň aeroport salşýarlar. O diýär ondan şoňa meňze ştatlar kän etdi de. O da bir aeroport saldy. $100 milyon berip aeroport saldy. Ýa. Kredit alınan pullar bilen. O ödem kredit. O köşk saldy. $100 milyon. O gitti bu köşk saldy ya. Indi üçüncüden köşk satıyor diye. Hayır. Ne şolong pul kazanma nemesini Türkmenistan'ın iqtisadi fakültetlerine o ders berýän bolmaly. Molimlerin baskı öğrenlerinin tebebi şeyli mi kanyan böyle? Oldu. Ne diyeyim? Abdurrahman sen ne topu sana geçirýän näme diýjek aýtjak bolsaň? Meň pikirimçe şu jemgyýeti çökermeň we çüýretmeň bir meýilnamasy alınıp barylýan ýaly görýär meniň. Bolan hemme zatlary bu uzakdan seredende bir meýilnama esasında çökerdilip gelinendini ýani çüýredilendigini görüp bilýände. Ýani öz görüşüm boýunça. Ine bir millete çökermek ýa-da çüýretmek
kimin peýdasyna bolup biler? Ine bu soraga indi halka beresim gelýär. Oturup pikirlensinler. Ine bütün bilgiler bar ortada. Edilen işler bar. Soýgunyň soňunda bolup gelen ine çöküşler, çüýreýişler. Ine şu kimin peýdasyna bolup biler? Halk indi şu soraga oturup pikirlensin. O bolon da bu ödem gene derdi yine de bizim aýtman geçen dadymyz var. Şo ýyllardan 94-nji ýylyň 2-nji ýarymyndan soň ýa-ni döwlet rejimi polisiýa rejime geçdi-de. Ýa-ni milisiýalar häkim güýç demeti häkim demetine geçdi-de. Sebäbi bizim döwrümizde ýokdy. Men Sowet Azerbaýjanyny şu zatlary edip görün ýa-ni. Bizim töwerimizi ýeke milisiýa ya KGB'şnik ya yeni biri golüymüzde görünür yoktu. Onun işin değerli olup, işin değerliliğinden bilyendir. O hiç kim bunu neyem şunu ettin, neyem şunu ediyen, o senin işin mi diyen adamım yok. O şu yıldan son, 94 yıldan son, bizden son her ministerstva KGB'den korkmasar mı ya da bir vazifeli kâr o bunu demediler sokulun o her kârganın içine ne sondan son polisiýa döwlet polis döwleti reforman yerine soňa geçdiler de ýurdam ýapyldy o wagt ýurt açykdy o nähile demet ýanym bolsalar açykdy. Ano göwünü çıkarbarlarlyp gadagan edip bilýärdir, onda işi bilen bolýarlar. O bir kitapyň üstüne adyrylan soňundan onu ýatyrdylar. O ýöne adyrylan adam gerekdi. Ýerine oturdy ýa. Ol ýa-ki reforma gelip duran nemänem tehdit etdiler. O tehdit etmede gatansa, ýa pulunu kesdiler çök ýa, şeýle. Kıstahını kessenem, elektriğini kessenem şunlarla. Tuğunu kessenem, kuğruya. Sabotaj edildi de. Şimdi o sabotajlarım öz aramızda kendi. Edil şu anda yani Türkmenistan'ı kurucu meclis görüdüp TR'den kurulmasa şu ýurdu halat edip bolunokda. Onu düşünürüp demediyat. Başkasını bilýän bolsa onu aýdyn diýip, onu demediyat. Şunu sabotiýew de diýendirler. Bilerek, bilmän, düşünmän. Yani sebäpden edýän önemlilerle onu sabotiýew de diýendir. Şu pikirin daşyna üýşbäň dereni şu pikirden uzaklaşdyrmaly adamlar. Maksat çok. Ne? Şunlarla nememiz var. Abdurrahman. Allah Sapar ağa bugün gaty agyr boldy meň pikirimçe tema. Ine Sen kömeğin bilen sen düğün kügetleşikde setli, rahatly jogap beren bolsaň o sen burlayan eşdiyat biz onu dinleyici eşten o okeni. Sesini çıkarman demettik şonu kaytarmalı oldu. Sen vetiyle oldun. Şu gördün ha. Sana sağ ol. Deyin. esasy size sağ bolun. Bütün bilgilerinizi paylaşýaňyz üçin. Sebäbi bu laboratoriýanyň gurulandygyny biz başga hiç ýerden bilip bilmezdik. Sebäbi o wagtky propaganda bilen hiç zat yazılmady, hiç zat tarihte galdyrylmady, hiç zat edilmedik ýaly. Orduňdy bilerdiňiz. Ýa-ki şu Çeçenlen bilen Inguşla gösülüşýär. Olaram siz günahkar diýmediler. Tabii taýýudi kılýansa günahkarlyk demetini demetmediler. Şunlara senden ödür soranoklar. Bu da şolar ýalak bilen halkyň düşmany hökümünde tanadylýar. Tanadylýar. Bunu näýlik düşünýän bolsa
Ine şu Biz yemeğimizi aydaly. menem şonuň zadyny aýtjak boldum da. Şu zatlar barada hiç bir zat yazılmasa şu zat bolmadyk ýaly özüni alyp beräp bilýärler de. Şu zatlary paýlaşaňyz üçin şoň üçin aýratyn sag bolsun aýtmak istedim size. Ulya sağol. Mhm. Sağol blong ulanyan demesem şol altyapydan başlap ýoga diýerler de. Ya informasiýa bolmasa ýok. O adam yok, problem yok diğer Stalin. İşleyen. Owa sag bolun Sapar aga. Bayağı bir uzun oldu bu gezegem. Emmerde sağ olun, o iyileştiler. Sağlıkta görüşelim.